Mähriban zenanlar. 8-nji mart diňe baharyň nişany näl. Oň ähli aýal gyzlara beren ünsü, aladasy we söýgüs üçin ýene-de bir gezek minnetdarlyk bildirmek üçin pursatdyr. Bu ajaýyp bayramçylyk ruhy ýylylyk we iň ýagty duýgular bilen gyzyrlar. Bugün aýal gyzlara buýsandyrjy, duýgudaşlyk we minnetdarlyk sözler aýdylýar. Gözel denanlar, horbatly işleşler. Bayramyňyz bilen tüýs ýürekden gutlaýar. Koy maşgalaňyzda parahatçylyk we ylalaşyk hemişe ýaşasyn. Size bagyt, saglyk, awadançylyk arzu edýär. Islenlik ýagdaýa garşy durma we elmydama owadan we özüne çekiji bolma mümkinçilik berýän tükeniksiz güýç bolsun. Bayramyňyz gutly bolsun. Sağ olun, sağ olun. Mehrijan, biraz garaş, häzir gelýän bolýan. Bolýan. Mehri, görsen ýerde keniň men seni gözläp ýörnä. Ýür bize garaşýalar. Ine mehribanlar, siz Owad radio ilmini Eldar Ahmetowyň ýerine ýetirmeginde owadan aýdymlarynyň birini diňlediňiz. Salam Jeren berdimne. Salam gyýdym. Jeren berdimne. Ýanky diýen gyýdym şu. He, gatgowy. Sen aýdym aýdasyň gelýärmi? Hawa. Nähil aýdym? Sowga daýdymy? Ejem aýdym sowga etjek. Gowdyny. Sen odal aýdym aýdyp görüpdiňmi? Ýok. Bolýagydim. Egerde sen çyndanam ýüregiňde beslän bolsaň, onda hökman gowaýdym bolar. Ýöne hökman ýüregiňden aýtgyn. Hiç tatdan tolgunma bolýarmy? Bolýa. Onda sen getir taýdyňy ber. Ondan şu ekaýdymdan soň seni goýuberer. Bolýarmy? Bolýa. Cemal,
Eger sen gönü ýaýlymda gitýän bolsa sen ejeme jaň edip duýduryp bilmersiňmi? Wagt gyýdym. Studiýa telefony girmek gatagan bolan soň bizde telefon ýokda. Diýan ýok Mähirjan, men häzir daşana çykyp sen ejenge jaň ederin. Sen ejeng telefon belgisini aýt. Alo. Yalqap, Mähir häzir sanjy minutdan ejesine taýýarlan aýdymly gönü ýaýdymda aýtjak bolup dur. Ejesine jaň etýän bolan hiç allyryp bilemok. Eýem goýberýäňizmi? Häzir goýbermesek soň gijak alýas. Meýilnamada yer ýok. Häzir mene maýlak göröýün. Biziň näçe minutumyz bar? Ýene-de 2 aýdymdan. Bolýa, men habar etjek bolaryn. Biziň 6 minutumyz bar. Salam. Salam. Güljan gelje nerede ka? Gönnün sağa urlaýyn. Bolýa sag bolum. Ruňam bäri kesmek bolanyk. Güljan geljen saat bereň da. Gyssagyl gerekdi. Güljan gene arkada hamir ýaýyp otyr. Radaz garaşaň. Kolonkalar işleýärmi? O işleýär. Yalqap. Geleniň oğulaydy. Geldi dost. Şulaň hemme ýereşdilermi? Owa. O adraja aýlym goýýar bolýarmy? Owa näme boldy? Ýör bar ýakat düşündirin. Maksat taýynmy? Jamesan taýynman başlaýar. Mähriban dinleýijiler, indiki ýerine ýetiriljek aýdymy biziň studiýamyza gelenjigimiz Mähri Joraýewa eje hakda owadan aýdymdan birini ýerine ýetirip berýär. Dinle, lezzet alın. Meher bar gözlerimde, bahar bar yüzlerimde, her pursat yüzlerimde, dünyam yaz bolyar ece. Meher bar gözlerimde, bahar bar yüzlerimde, her pursat yüzlerimde, dünyam yaz bolyar
Berekella. Berekella. Ene diýmeň özü ähli gowdatlar aňdyandyr. Şonu diňe söýgü diýen düşünje bärden gaýdýar. Ene biziň üçin ähli gowdatlaryň insanlyga mahsus ahylly ýöreleriň jemini aňdyandyr. Şoň üçin ene iň mehriban we mukaddes insanlar. Eneler biziň üçin ähli baýlyklaryň seretidir. Ular ýarymyzda dünýämiz dogrudur. Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow.